Şu mahal bir film o serial oynayanlar inki kıyınçılıkta yaşayan adamı inki ağır musibatlar üstüne gelecek denen nakşı kime veriliyor? İnki bazılar ükte dayağına veriliyor. Näme herket mong nakşını oynayabilmeye. Kan pulam sana verili, fin oynaşın nakşı deyip veriliyor. Erzişi kan oğumşu bazıların ha. Näçe üstüne kıyınçılıklar, ağır yükler gelligiçe şu bazıların erzişi kalıyor, aylığı kalıyor, doğru mu? Ey musulmanlığın, dünyada hemmecigi Allah'ın beren nakşını däni sen oynamalıla. Öz getiren öz başına özün intikab edip alan näni nakşını sagamallık bilen oynap geçirmeli. Ne o bilen näni yanmalı, ne yıkılmalı, ne ütmeli, ne efsurda bol kalmalı, hoşlukta ve nahoşlukta bir adam bol gezmelin. Düşünüp bilýärmi şu urunga? Sen Allah'ın yalan takdirini geçirip ýarsyň merizlikde, ya bir musibatlar başına gelipdir, bir biýabrayçylyklar bolon ýalak bolupdyr, zindigiňde bir bidireklikler gelipdir. Şomo özüň saklamak gerek musulmanlyk Allah. Muhkem bolmak gerek. Bu göze görünýän zatlar bilen düşündirjek bolýanda bir nesle jawanlara. Bolmasa enemiz Hazreti Bibi Aýşaň özü bir ul mesal kim ýaşaýşymyzda. Giň yatan derýa bol. Ahyrky görüňüm wagtymda kämelen boluşdy. Deryany özden bir günne bir oglan deryan qıragyny oynap diýaka kewşini suw alyp gitdi diýe. Oglan näni şo çägelere däni barmagy bilen ýazdy, derýaýa dozdy. Ey ogry derýa tenip däni ýazdy diýe. O taýdan bir taýmyllan olokon awy, olokon balygy tutup alyp gelen awçy ol läni deryan qıragyna düşüp däni ol ýazdy. Deryaya sahi, ey sahi derya, ay gönendiradın oğlan uşağım bilen bolçuluğa getirdin sen beni dip olokon awun göterip alıp barýady diye. O taýdan bir däne daýda suwun garagyna gelip gözünden ýaş akydyp aglap oty, ne ogluny suw alyp gidipdir. Ogluny suw alyp gidip gark bolupdyr. Hay ogluny däni zar çekdi, aglady, zat peýda bolmady. Ahyrda da şu ey deryaya qatil, men çağamy öldüren derya senip ýatyp gitdi diye. O taýdan ýene bir awçy, bir bahaly murwarit taşy derýadan tapyp alyp gelipdir. Hay derýaýa sahavet dip ýazdy. Her öwüp duran haýfy, ýamallap duran haýfy. Amma akşam bolanda bir yaman ýel bilenläni tolkum däni suwun kenaryna wurdy da, ýanky ýadgatlan hemmejigini üçürdi alle gitdi diýe öwdi bilen. Ertesi ýene öňkü giň derýa bolupdy. Yani halkın evvelliği de ona tesir etmedi, halkın yamallanlığı da ona tesir etmedi. Giyin derya olup tolkum vurup yatı ödeyişi bilen, halk bilen eşi yok. Bizem de yani giyin derya oluyle musulmanlık olurlar.